Wazmožnost diýip seretmeli öz etmeli hereketlerimizi etmeli. Şoň üçin sen nirede ýaşaýaň özüň häzir? Men Antalýada. Antalýada? Hawa. Türkiýe. Neme pasportyň zadyň düzüw şeýdämi seň hemme zadyň? Pasportym neme peçat dur şo 22-nji ýylyň şu ýylyň ahyryna çenli. Alo hä näme peçat dur? Hä. Şo uzaltma bar-a peçat goýulýar-a barkodly. Ýylyň ahyryna çenli. Hä hä dogry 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 dogry. Sen bir dem nä gezde şu wagt bara biz bir hili edip birini kandid edip hödürlemeli şol aňyrda kabul ediljek ýanakda ýani hiç problemasyz ýanak sen men bilýän razny wariantlaryny pikir edip otyrynda çal birini biz itiklemeli şol ýok diýip bilmesinleda äleke Türkmenistanda ýaşan Bil obrazownyý, ýaşy normalnyý, kriminal nemesi ýok, oppozisioner däl. Şuňa şu şunýalak bir adam biz hödürlemeli, hökümet ýok diýibilmez. Sizde barmy bir Şol kim ozal hä? Pikiriňiz barmy biri? Indi bilmeýän men razy Myrat diýip biri bar indi Nuram bar senem bar ýenede başgalar gözleýän haýsy biri taýyn bolsa Şony etmeli şony şonda. Muhammet aga men soňky 15 ýylyň iň kän bolsa 3 ýyl ýaşandym o ýerde. Hä Türkmenistandamy? Hawa men köplenç Türkiýede. Hä Türkiýede ýaşadyk. Şu göreýli şeýdip gözle şu wagt sel näme gözlem ak neme Ahmat gözle biz hökmän birini geçiş döwrüň prezidenti diýip bara biz öz tarapatdan neme etmeli programmasynam özümiz eline bermeli şo. Äleke şu wagt biz şony hödürleýäk, gollaýak, ýöne iki ýyl, eger saýlansa iki ýyl prezident bolýar, iki ýylyň içinde azat saýlawa ýol açýar. Äleki esasy iş şol. Özem kandid bolmaýar, başga adamlara ýol açýar. Şeý diýsek bar-a, onsoň hemme adamlar goşulyşy bilýär. Sebäbi Berdimuhametden dynmak üçin bir alternatiw bir sany kandidi hödürleýär. Özünem ýok diýsede hökümet utdurýan ýalak bolmaly. Açmaz ýagdaýda goýmalyda hökümeti. Muhammet aga dün neme boldy zoom siz näme üçin ýokduňyz? Ýok ol akmak haramzada neme bara Welsapar ol haramzada ol durşy bilen bara durşy bilen adamlaň arasynda neme saljak bolup ýören adam. O nämä gerek gelip ony prezident ýalak neme edip biz özümiz şu neme Onjuk Musaýewiç ýirgenip otyr o taýyny Türkmenistanyň telewideniýesine öwürdi haramdag. Hawa hawa o neme özüne. Näme işi bar Myradyň näme 15 ýyl Türkmenistanda ýaşan kan neme Fransiýaň nemesi ol zol prezidente söýegi boldy şol hödürlesede aýdar bar sikdirsin diýä äleke haramzada diýeni üçin äleke biz oňa ugolownyý iş galdyrdyk Kanad neme Fransiýaň prezidenti ony kabul etmeýär diýse kim näme diýip bilsin oňa. Dogry aýtýada. Serediň şu Akwesa. O samsygam bara o samsygam aý şu prezident kandidligi diýip özüne gury şoň göti bilen götli boljak bolýar samsyk adam. Oýnatdy any ýani Myrady boka bulaşdyryp ýere oklady şu wagt neme. Maksadam şody. Şonam etdi. Ozal men sögüp çykdym da diýin. Sögüp çykdym o taýda. Men bardym ýogsa barşym. Mhm. Düşnükli. Özüni naçalnik ýaly alyp barýar şu Akwe Sapar aga. Menem aýtjakdym diýin prosta. Koneçne, hawa, o meň oýunjagym diýjek bolýar. Özem gury abraý aljak bolýar-da. Bokuny iýýär. Olar bar-a, oly bilen kelläňizi agyrtmaň. O ola maňa bir köpük. Öňde durubilmer ol. Biz halk üçin işleýäris. Biz şu halky azat etmeli. Biziň borjumyz şo. Bizde şondan başga mukaddes zat ýok. Her mümkinçilikden hem biz haýyrlanmaly. Serediň Muhammet aga men dün azjyk giçräk girdim. Dün nemete on dördünji fewral meň sözüm bardy meňkilere. Geçirmelidik. Ýetişerin diýipdim ýöne ýetişmedim azjyk gijräk geldim. Neme diýdim hazir mana her kim mana Murat Kurbanowy sürseler öňe prezident etjek bolup, şu wybora dykjak bolup, her kim özüňkini sürüp başlar, soň öz aralarynda urşup başlarlar. Şonuň üçin aýtdym, gürleşmeli, häzir prezident boljak adam däl, wremennyý ispolnýaýuşiý obýazannosti prezidenta, hawa, şol soň ýöne kak položeno otkrytyý çestnyý wybor sistemasyny gurmaly. Kontrolirowat etmeli. Hawa. Hawa. Diňe şoň kandidligini kabul etse, kabul etsele, Türkiýede biz utýas. Türkiýe döwleti biziň yzymyza geçýär. Sebäbi Türkiýe bilýär. Serdar bilen Reşit Meredow Orsýetiň agentleri. Düşünýäňmi Türkiýe döwleti gowy bilip otyr. Türkiýe döwletiň elinde hiç karta ýok oýnamaga. Ýöne biz eger kabul etdirsek birini prezidentlige kandid diýip. Türkiýäň içindäki adamlary saýlaw uçastoklaryna getirse biz utýak Berdimuhammetleri. Türkmenistanda bize ses gerekkä. Düşünýäňmi gözi şu biziň akmaklygymyz şuňa düşünenakda biz Türkiýäň kartasy bilen oýnamaly. Türkiýäň elinde saýlamaga zat goýmaly. Ýa biz saýlarsyň ýa-da Orsýet Türkmenistana eýe çykýar. Iki eliň burnuňa salla galarsyň. Düşünýäňmi şol üçin Türkiýede biz hökmän birini hödürläp Türkiýe döwletini hem şony gollatmaly. Ondan soň srogyny ulaltdyrmaly, Türkiýäň içinde saýlaw uçastoklaryny açdyrmaly, türkmenleň pasportlarynyň srogyny ulaltdyrmaly şola gatnaşar ýaly. Boldy. Ozan biz utýas. Siz kimi pikir edýäňiz? Indi bilmeýän gözde şu Myrat diýip biri bardy şody maňa gözde maňa hiç adamyň tapawudy ýok. Maňa şol Türkmenistanyň berýän nemesine maksimalnyý şertlerine gabat gelsin. Boldy şol. Wendettany tanaýaňyzmy? O bilen biz gepleşýäk, şertnama etýäk, ähä, programmaň şu bolmaly, şoňa boýun bol, biz şoň yzynda durýas. Muhammet aga siz. Gözde, bi gözde Myrada dagy kelläňi agyrtma. Bular isle isleme biz şu zady etsek biziň yzymyza düşmeli bolar. Eger etmesek halkyň içinde biabraý bolar. Aýtmaga zady bolmaz. Şol üçin bulara kelläňi agyrtma. Bular hökmän bizi goldamaly bolar. Eger bir sany adam biz kandid çykaryp bilsek, registrasiýa etdirsek bara, bular hemmesi biziň yzymyza düşmeli bolar. Myrat aga, siz Wendettany tanaýaňyzmy? Wendettany. Kimi? Wendetta. Hawa şo bilen gepleşdim. O o diýýär Nuryny edeýin diýýär. Nury köp podhodit etýär şoňa diýýär. Onsoň ýene indi şo razny wariantyň üstünde ýa Nury bilenem gepleşdik. Nury taýynam goý hödürlesin ýene biri birden birini biz bara kabul etsinler şolar. Nury bara mundan bir aý öň bolan bolsady ýa-da bir ýarym aý awtoriteti normalnydy. Şu wagt azjyk neme Ýükmedi awtoritetini galdyrarys biz. Wende gula hemme halk bir alternatiwiň üstünde. Biz idealny adam diýip ony gollamda wende gula bu awtoritetiň üstünde neme etme. Halk şu Berdimuhamet bolmasa bolýa. Şu başga birini o bilen biz şertnama edýäs. Ä sen şeýle bolanda ä şu zatlary etmelidir. Hi bolmasa bara hi bolmasa Berdimuhamediň haramzadalaryndan dynýar. Onsoň muny aýyrmak bize ýeňil, Nuryny aýyrmak. Ýa kimde şoň ýerine gelse, bize dönüklik etjek bolsa, ony aýyrmak ondan bize ýeňil bolýar. Sebäbi ol güýjüni guranakda, strukturasyny guranak. Eýýämem aýyrýar. Muhammet aga, serediň, onda Nuryny başgalar kabul edermi? Mysal üçin. Hemmesine kabul etdiler we-de götünem berer, ne tolko ol. Eger şu halkyň içinde birazjyk abraý saklajak bolsa, hökmän etmeli bolar. Hökmän. Gitjek ýeri ýok başga. Men Orsýetde umnogo golosowaniýe diýeni bar adam. Bize şony ýanak bolýada onsoň. Düşünýäňmi? Şu ä şuny şuny diý bolmany bir adam ki biz tanaýak Berdimuhamediň gar şol öňe çykýar. A biz şony gollaýak. Şo bilenem şertnama etýäk. Şu zat bardan we şu zat bilen. Etmese-de biz ony aýrybilýäris-dä. Düşünýäňmi aýtjak bolýanym? Düşünýän, düşünýän. Akylly hereket edýän şu. Hökmän idealny bize gerek däl, idealny edinmeýäris. Şu wagt Muhammet aga hem her kime aýtmaly, bu prezident boljak adam däl, bu wremennyý ispolnýaýuşiý, ýöne balotirowatsa etmeýär. Diňe kontrol etmeli. Programmasyny özümiz ýazyp berýäris. Birinji aýtýan zady şo bolýar. Men äle şu wagtlar çykdym prezident bolmak üçin däl, men wagtlaýynça geçiş döwrüň prezidenti Esasy borjumam azat saýlawlara şert döretmekden. Hemme kişi şoňa gatnaşalýar. Daşary ýurtdakylar gelip biler ýanak, pasportlarynyň srogyny olanlar ýanak, ähä şuny ýanak zatlar aýtýar. Edibiljek zadyn-da. Şulary etýän, azat saýlaw diýip, metbugat azadyny üpjün etýän, adalatly sudlaryny hem etýän, falan etýän. Äneki, şu meň borjum boldy wessalam. Äne geliň maňa söz beriň. Kim bolsa-da şo şony diýdirýär bu şo. Muhammet aga, ikinji mesele, mana bizler birini saýladyk. Şol adam içerä girip bilýärmi? Ondan girip bilýär-dä, gözde eger şol kandidligini kabul etseler ondan giribilýär-dä ondan. A ýok etmezlermi o adamy? Ýok, o ýok, ondan Türkiýe garant bolýar. Türkiýe tarapyndan hem bolýar-da o. Zapad tarapyndan hem bolýar. ABŞ hemme prawozaşitnyý guramalar-da goraýar. Onsoň oňa el degrip bilmeýär. Oň otdelnyý öz nemesi bolýar, neprikosnowennosti. Nury bilen gürleşdiňizmi Muhammet aga? Nury bilen gepleşdim men, ýaňy, ýaňy bir ýygnak geçirdik. Nura aýtdym şeýle, Nury bolýa diýdi. Onda programmaňy ýaz, häzir zatlaňy ýaz, hemmesini taýynlaýas, onsoň nirä. Ýöne başga-da adam bolsa, dawaý olaram göreýli, onsoň nemesi ýok. Şoň üçin men saňa jaň edip otyryn. Potensialnyý bir oglan-da şu zatlar öňe düşüp, akylly oglan. Men seni akylly diýip hasap edýän. Wezde men Ahmet aýdaýyn saňa-da. Üstad, hawa ýok, men ýalan sözläp aýdamok. Düşünýäňmi? Şoň üçin men öz bilşim ýaly potensialny sende şunýaly talantlar bar. Şol üçin men. Şol üçin eger želaniýaň bolsa aýt. Wyborymyz köp bolsun-da, wyborymyz köp bolsun. Serediň, şu Vendetta bar-a, şoňam ady Murat. Şolam ýaman gramot gramotny adam. Olam bardy ýygnakda. Olam ýygnakda bardy. Olam ýygnakda bardy ýan gepleşen. Gramotny adam, sistemany gowy bilýär, zakonlary gowy bilýär. Şol gowy podhodit edýär-de. Şu wagt azjyk bizler oň bilen uruşly. Ýöne şonda-da men aýtýan, şol adam gowy podhodit edýär. Aşgabatly özi. Ýöne şu aşgabatly diýseň käbirleriň nemesi bolýada allergiýa bilýäňizmi? Hawa düşündim düşündim düşündim. Ýok ol geçiş döwrüň nemesi şol üçin ol hiç. Biz eline bir programa bereris näçe sany mende ýazagly hemmesi. Hemmesinem şonam aýdar şoňada wepaly bolar. Bolmasada biz aýyrarys. Biziň güýjümiz bara. Biz şu Berdimuhametden dindar bilen adam ol hiç adam. O Berdimuhamediň hemme zady elinde muň elinde hiç zat ýok. Şu gelen günden bar-a, ýanyna biz şo. Muhammet aga, habarlaşyp duraly, indi, Bolýa. indi serediň, Pikir et, Ahmet, bu pikir et, şu wagtda pikir etmeli wagty. Hawa. Hawa, hawa, düşünýän, düşünýän, häzir ýa, wagt çalt geçýär biraz, şu wagt görersiňiz, ýaman çalt geçer şu wagt. Hawa, hawa. Häzir ýetişmesek, edenini ederler. Ýok, ýetişeris, hökmän ýetişeris. Gözle şu bir-üç günüň içinde şony belli etmeli. Bolmasa Nuryň üstünde durarys, Nuryny hem hödürläris, bararam, tabşyraram hökmän. Ýene biri bolsa, olam tabşyrsyn. Onsoň iň soňunda haýsy kabul etseler, biz şony gollarys. Şol üçin aýtýan men saňa-da. Ol Nury boldy, indi men diýip durmak gerek däl. Düşünýäňmi? Ýa falan boldy, indi men etjekkä diýip. Ýok, baryň. Kimi kabul etse, biz şony gollaýarys. Serediň Muhammet aga, Düşemow hakynda näme pikir edýäňiz? Men bilema ol kelläňi agyrtma näme bolsa şo bolsun ol etmeli işini etdi şeýe aňyrda çykdy zat etdi boldy boldy indi pahyry azat etmeli biz edibilsek azat et kimem bolsa şoda indi oň niýeti bilen işimiz ýok zadymyz hem ýöne türmede gollamaly şonda Onsoň bir adam bar-a, gowy, erbet diýip pikir etmeli. Diňe Berdimuhamediň garşyna bir zat diýdim, bize şo glawny diýdi-ä. Ýok, men erbet diýip pikir edemok. Ýöne şo wagtynda goldan, goldamam bilmeýärdik. O wagt men aýtdym şoňa bar-a, pikiriň dogry diýen, partiýa açmaly zat diýipdi. Ýöne häzir däl diýipdim men. Häzir imsim otur, azjyk üýtgeşmeler bolanda şu wagt edersiň etjegiňi. Ýok o durmany bilenok ol adam. Şu wagt mana häzir içerde. Ýok ýok bende adamlary kontrol edip bolýan däldir. Haky açmaga bar açybilseň aç bize näme. Ýöne meň pikirim boýunça şeýle boldy şeý diýip gutaramamdyr boldy ony. Mhm bolýa o gürleşmesin. Düşündiňmi näme aýtjak bolýanym. Ha düşünýän. Öz işi açasy geldi bar açsyn. Haky. Şoň üçin oňa garşylyk görkezmek gerek däldi gaýtam şol açjak diýip söz galdyrmagynyň özi Bir adam öňe çykdygyda şo bize gerek. Düşünýäňmi? Mhm, düşnükli. Sam fakt. O oňarar, oňarmaz o başga. Sam fakt. Ludi hatýat sazdamak. Gosudarstwo ne razreşaýt. Bize şo gerek. Menem çagyrsatyňyz şo nemede. Indi ol bir dem boldy-da şeýle tutallaýyn sebäbi düýn nemäni Myrat bilen gepleşdik şo ýaňky aýtýanym bilen-de. Ozaň o bolýa diýipdi, ozaň şu gün hemme zadyny gördi şo meň Ýetmeýän zatlam bar şoňa diýdi. Balam diýdi, onsoň şol üçin oturyp maslahatlaşdyk. Onda dawaý Nury, Nury neme etdik, gepleşdik, Nury bolýa diýdi häzir. Ýöne indi ýene-de bolsa bar-a, Türkiýäň içinden bolsa beter gowy bize-de. Türkiýäň içinden biri baryp, konsullyga baryp, onsoň Türkiýe döwleti bilen gepleşige girip bilse beter gowy bize. Şol üçin pikir ediň, pikir ediň üstünde. Düşnükli. Muhammet aga, men siziň pikiriňizi goldaýan. Aha. Mana goldamadyk wagtym ýokdur diýip aýdyp bilýän. Ol ýo ýo düşünipdim men bu Serediň, siz gramotny seredýäňiz. Indi şu Akwe Sapar özüňkini sürýär. Şu bir topar adama toplady. Indi şu sürjek Ýok, hiç kimem toplanak. Wede şu gatnaşanlaryň içinde bar-a ses berenler. Şoň ýarsyny men eýýäm gepleşip aýyrdym şol. Şol goldamaýar. Mhm, düşnükli. Bolýa. Şoň üçin kelläňi. Kelläňi agyrtma oňa. Kelle indem ola alternatiw diýýär, o saýlawa gatnaşjak diýene. Ol özümiz diýýär, onlaýn saýlaw neme etjek diýýär, biz özümiz prezident saýlajak diýýär. Bokuny iýýär diýýär. Bi ony etjek bolsa iki aýdan soň eder. Olaň gürrüňi bu saýlawa gatnaşmak däl, adamlaň ünsüni başga zada öwürmek. Şol üçinem men agent diýýän şo haramzada Welsapara. Onda Muhammet aga sizde şu wagt taýýar programma barmy? Ba mende ba ba eýýäm eýýäm berýän bir deklarasiýa hökmünde hä şu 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 pozisiýalarymyz belli şu zatlar et hawa taýyn ba. Partiýa we partiýaň ady barmy? Senem barda posolstwada et şony men aýdyp bereýin saňa şu gün agşam işden gelemden soň oturaýyn men ýazdyraýyn saňa şony. Mhm. Posolstwamy? Hawa posolstwa barýaň ähä pasportym men kandid boljak diý. Ah, Muhammet aga, men müň kilometr uzaklykda ýaşaýan, Antalýada ýaşaýan, bärde Türkmenistanyň posolstwasy ýok. A, görübereli ony. Serediň, men gidip bilýän aslynda-da. Hawa. Bolýar, siz planyňyzy düzüň. Men Menem aýdaýyn, oňa aýdaryn saňa. Şu gün işden gelemden soň oturyp bar-a, bir sagadyň içinde eýýäm ýazýan, belli zatla ol-a, nämelik. Deklarasiýa hökmünde berýän, aha, meň planym şu diýýän. Boldy. Men özüm baryp bermeli, dogry dälmi, Muhammet aga? Hawa, hawa, özüň baryp berýäň, hawa. Eger Türkiýäň içinde sen şony edibilseň bar-a, biz seni goldaýas. Şony aýdaýyn saňa. A berenimde bir kagyz berýärlermi aldyk diýip? Hökmän bermeli hawa bermese sen zorlaýaň men berdim şo ta ony men aýdaryn saňa baraňda nähili ýedi sekiz sany oglan bararla şo tada galstukly zatly öňünde durarsyň men häzir geldim ähä dokumentimi tabşyrmaga planyňy aýdarsyň Ozan baryp tabşyrarsyň ä hemmesinem wideo düşüreris alsa alsyn almasa almaz tabşyryk gaýtýa ozan almasala ola günäkär dünýäň ýüzünde ozan biz suda wede neme sud bar ýewropeýskiý sud po prawam çeloweka biz arkaýyn suda berip bilýäs äleke talaşgär hökmünde Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça kabul etmledi ozan Türkmenistandaky geçen saýlaw eýýäm analiruýtsa öz güýjüni ýitirýär. Düşünikli. Muhammet aga, serediň, size häzir haýyşt etsem. Hawa. Siz WhatsApp-dan jaň edýäňiz-a? Hawa, hawa. Maňa Telegramdan siziň kontaktyňyz ýok. Men gruppa düşsem. Telegramda şi Muhammet Dewejinejat meňki. Muhammet Dewejinejat. Men uradaýyn saňa. Tamam. Men häzir ýöne işde da, gözde häzir işe başlaýan men. Agşam ara gepleşeýli. Men işden çykyp onsoň sen bilen gowy gepleşýän şu mesele. Bolýa. Men Sen häzir. ýöne taýynlanyber. Gözde Türkmenistanyň şu saýlaw hakyndaky nemeleri bar, kanunlary bar. Şolary taýynla, öz awtobiografiýaňy taýynla, zat et, hemmesini taýynlap goý. Eger niýetiň şu bolsa, senem Türkiýe, Türkiýäň içinde seni hödürläýli. Bolýa. Bolýa. Näme iş edip bilsek, peýdasy bolsa Daway, daway, edeli. pikir et, pikir. Hawa, Bolýa. hawa. Uly zat şu wagt aýdaýynda, uly zat şu wagt. Düşünýän. Men hemişe Olar ýa aýtýadym. Ýurini kabul ederler, ýa seni kabul ederler-de. Haýsy birini kabul et, ýa üçünji bolsa ýene üçünjinem. Kimi kabul etse biziň hemmämiz şo tarapa neme etýär. Üçüňizem kabul etse, ozal bile gepleşeris hemmämiz. Kimi amatly bilsek, realnyý wazmožnosty bolsa şony saýlarys. Bolýa, Muhammet aga. Bolýa, daway Ahmetjan, daway gaýrat et. Agşam ýene-de gürleşeli. Men taýýar däldim bu gürrüňe. Ýene gürleşeli, bormy? Bolýa, Muhammet aga. hökman gepleşeris, Bolýa. hökman. Daway. Bolýa.